Moldovada geçirilmeli mühüm parlament saylovlarının iki gün ön adamlar täze saylanan prezident Klaus Iohannis'i garşylamak üçin köçelere çykdylar. Ilkinji durulgy Yevropa ýygyn edýän liberal demokratik partiýanyň baş edarasy boldy. Pikir töwereçliklere görä bu parti oppozisiýadaky Ortet Paras partiýadan sähel öňde barýar. Iohannis Moldowanyň Yevropa bileleşigine goşulmak üçin elinne barny etjekdigini aýtdy. Kırgızistan'ın hükümeti Uvansa'nın Pamir dağlarına yaşayan etniki kırgızlara gümünitar hemayeti yolladı. 2000 golay etniki kırgız dağlarda mektep ya da kesilhane yarlı mühüm deshalardan yaşayalar. Kırgız hükümetinin uğradan hemayeti esasan adık yeli eşikler ve dermanlardan varat. Qadawsanın paytahtı Asana'da geçirilen Halal Expo 2014 sergisinin çayında musulmanların egin sergisi hem geçirili. Sekiz yurdun yüzden qoğra kampanyası sergide öz haritlarını görközeyalar. Bu sergiden ayrı Kaz Food 2014 adlı sergi hem geçirili.